Sonlanmayan hikaye. İyilik mi Cenab Ömür? Sizi giyce karabasan yarlı bulsunuz. Sabret diye. Yere sabret kakası. Seri sap bolu gör, birden dümöwläp otur verme. Salam. Hoş geldiniz. Yeni bir gazet erteňizler. Ol ya. Kaça tagamly bolupdyr. Tınal goldy alamdan soň bir näçe ýylak jaň etdiler. Ýöne geçipdi bolar diýip gepleşi kabul etmedim. Bizi görmedik bolan dälirler-de. Düýäminiň soň ýandan gaňyrsynda gizlenip bolmaz Cenab Hamdy. Ýöne adamyň töwereginde munça göz bolan soň Hudaý gorasyň. Öz gorasyň. Yerdayda bir kurşun goýaly gözden dilen gorar. Hawa. Şahsi hasaplarda galan pul barmy? Tapşyryş döwrüni hem biziň şereketiň hatabyny geçirdik. Hasapda näçe diýsin pul bar? Sanlyk golyn takrap ýatyr. Geçen ýerdeki çok günlük elbet täsir etdi. Sargatlar ýetişsin diýip elimizdäki nagt puly bulandyk. Häzir kyn ýagdaýa düşmekden Hudaý gorasyn. Ömer oğlum näme beýdi ben kırıp otyrdyň? He? Bir zatlar iyi ahyry. Ömer. Oğlum bu näme? Kaka. Men Yeri Trabzon ýeňmedimi näme? Meni kynanylmajak bolup şey diýdiňmi? yok ýöne men şeýledir öýtdim. Gazetin bu sanyna makala başlamadylar. Bir derek gözleme. Oğlum, nire? Ertirliňi bir edin seni. Dinleyen, Soğudymy gördüňmi? görüp bilmedim. Dogrudur. Sebäbi diýenin etdim. Habar çap etmedim. Sağ olun. Derrew netije gelme. Şol gazet ertirem çykmaly. Ertirem bükülle men ýaşagyň gelýän bolsa, bir saatdan soň haýwanat bagynyň ýanyna gidip. Nemşin? Geleňde aýdaryn. Nem boldy? Yaramaz habar geldimi? Yok. Kenide yaramaz habar gelen ok. Aykut. Surata düşürmediňizmi näme? Gazetde näme üçin ýok? Wagty gelende çap ederim. O näkil wagty gelende çap etjek. Şuň çap etjekdiňiz-de. Sen bilen alalaşmadykmy näme? Maňa işimi öwretme. Habar bereniň üçin sag bol. Galan zada goşulma. Haýa kekep berdi seni. Peri, gowy bir zat boldymy? Hawa boldy. Sen şey dip ukla doýar. Näme boldy aýtsana. Başga bir ýol tapyň. Hakykaty şonuň üstü bilen bilsin. Siziň beýguna bolmaňyz ömür körjün üçin wajyp. Hemme zadymy ýetirdik. Bir harabalykda ýaşap başladyk. Yeterlik dämi? Däle yel ver, eline de pil ver diýipdirler. Hani renk çalaly, ýör. Hani ýör gideli, öýüňizi gül ýaly edeli, onsoň bilersiň. Dinleyen Nusret. Neme maral. Gaýtman kam aýtma unutdurun. Şu gün öýlen gowsy işe gelýär. Bilen ahar ýeli. Bolýar. Neme
Zühretcan, gowalardy welin men şuny azajyk özüm gowduyamok. Surkowlan olaymasam, öýden çykmasam gowalardy. Bolýa, halanyň et. Akşam görüşür. Sag ol. Cenap Ömer. Dinleyen. Wagt bitirmäli diýen öýdýän. Bolýa. Ýyryndan ılgayan suratlaryňyz. Bulara nähili baka kesýäňiz, göreli. Näme diýjek bolýan? Diýsen aýdyň. Bu suratlaryň çap edilmegini isleýän bolsaňyz 500 000 lira tölersiňiz. Mahire gurýanmy? Haýwat atýanmy? Şantaj mı yapıyorsun? Ha? Ýaşylyk edýän, siz ýaly asyl maşgaladaky adama bu suratlar geçmez. Korjon tohumynyň geçmişi diýsen arasda şeýleligine galmagyny isleýän bolsaňyz gerek. Bu suratlar men maşgalamdan beter biýüne bir gyýdyň namusyna deger düşünýänmi? Pul berseňiz, namusyna degilmez. Wessalam iş tamam. Şeytan yüzüňi gözüňi pıtrat diýär. Sizin gowa adamdygyňyzy bilýän. Şeytana uymarsyňyz gerek. On her diýenne kulak asmaň. Akmak, samsak. Ertir 14:00 çelik wagtyňyz bar. Ya pul berersiňiz ya da aýtmak gerek gel. Ýöne onu da aýdaýyn. Puly naqd görünüşde getirin. Ştaýda ýaşaýanmy? Bilepsiň. Nämişin soraýan? Ejengden ýüze urup ýa-da adamlaryň öýüne ýaşaýanmy? Ýat däl, dostum. Onsoňam senden maňa has ýakyn adam. Dörre oýadolun. Ýok, barjak däl. Näme işlejek? Saýrak bilbilim öňüne diýde çykjakmy? Meni bagşla diýip aglajakmy? Gerek bolsa şey içecek. Bu zatlaryň hemmesi şoky täwäpli gerek. Seni maňa düşman etdiler. Şolar saňa gep berdiler. Puluňy gözdükdiler. Saýgyn. Saýgyn diýen saňa. Şahin ağa. Men harika. Şu tınavlar nerede? Şu at nerede bolýarlar olur? Ece, kaka. Gel oğlum gel. Yigitler oğlum. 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 Hani ejine var? Var. Üstaşma gülýän gerek. Yok. Onu näme gülýän? Näme boldy? Näme boldy däl, näme bolar? Görde duruber. Sağlyk bolsa aty gowdatlar bolar. Şeýle arasy bol. Täk bolun. Etip bolsa aýdyşyňa diýal bolar.
Bolar. Bu dünyada hemme kişi netivetini yiyendir. Ferhat kulaklarını öğürde dinle. Bir adam bisiren palavını istemenlik bile iyiptir. Manglayına üt köşük bir terçe seredip oturanmış. So palavdan maňa da birdat bolarmy ka diýip. Bagşlaryň ölüni ol töňe bollugy da netibetinden başga hiç zady gören ok. On birden hınçylaw tutýar. On agdyna akyp bar iýen zatlaryny fısıradyk goýberýär. Ana so terçe de so töňeden netibetini alýar. Yeri kıssadan bölük, kişini mermere çüýler diýişini, on etmese kişiň işini, hatta palaw ýerine de dögür diýişini. Yeri. Oğlumun yerine düşmeň. Inni ýakadyny goýberin. Näme tabakyldy ya? Maňa bilmedik sıran bolmaň. Siz sebäpli oğlum bilen aram boldy. Maňa düşman boldy. Hiç kim oğluňa zat diýen ok harika. Uğraş yerden. Anne? Bu çalı Şoňa saýrak bilip aýdandyr. Saýgyň şoň üçin öý terk etdi. Şereketten, ulagdan, ähli baýlykdan ýüzüne urdy. Bu saýrak bilbilen ýanyna bolmak üçin hemme zatdan juda düşdi. Onu silçirdiňiz gerek. Gepleň-de. Saýgyn maňa garşy bolan ýaňyz. Samahylly bak harika. Menem gyýdymym oğlumdan kömek sorar elbet etelem zok. Siz bu gedaýlykdan çykmak üçin hemme zat edersiňiz. Saýgyny ağlatmak aňsat. On tarafynda çek men pulum Bendir. Senin pulunum, zatyňam bize gerek gel. Şu wagt gidaý düşen bolmagymy dakmal. Bugün düşdük, ertir galar. Yönü, biz nerede bolsak bolubereli. Hiç kim bizim mertebemiz depeläp bilmez. Häzir şu taýdan gümüňi çek özüňem. Mundan beýlegim, şu ýerlerik asla geleyme, gummol. Entek görürsün. Bu meseleni şeydi koyar öýtmäň. Gaty tolgundurjy. Saýgyn teň üçin hemme zatdan ýüze urupdyr. Täsir etmedimi? Ananman. O defterin ýapylaryna köp wagt bolup beri. Belkem dogry ýapylan näler? Haziýet çykdaýjylary, ýazan eserleriň hukugynyň bozulmagy. Daşary ýurda çykjak altynlaryň resmi namalary bar. Biram suratlar üçin tölemeli pul. Suratlar? Täze taslamalar surata düşürildi. Şolaň ýazan eserleriň hukugy barada. He. Şahin ağa. Gerhananyň nat pul ýagdaýyna üýt köşüklük barmy? Beýnan sagam ýok. Näme üçin soradyňyz? Ey, möhüm däl. Gysgaly nagt pul gerek öýdýän. Şahsy bir ýagdaý bolmasa, düşünýän. Esleseňiz kömek edeýin. Gerek däl. Neme, men kakymyny gepleşerim. Şahsy bolsa size dol düşünmezmi diýän. Soňky döwür gaharjaň. Oň agdyndan o çykýar. Sizin bolşuňyzda seretseň, siz şün görýän, onu ören wajyp bolsa gerek. Aslynda men üçin näl?
başka bir için mühim. Kıyınanım. Kıyın ýagdaýa düşeni gollamazlyk gelişikli bolmaz. Ýöne sizin başga kömek etjek hiç kim ýokmy? Keýleýäli. Ol diňe size bir baglaýarmy? Yeri näme bilen Jenab Ömer? Bu taýy sizin şereketiniz. Hamdaga, Nusret ağa kim bolsa sizem şol. Hatta kakanyzyň gözüne şereketin miras düşeri. İsteseňiz hasapçydan sorap görüň. Belki olar size kömek edip biler. Men näme işläp ýörne? Nusret bileýdi. Hemme dat puç olur. Bir zat diýdiňiz maňa oýam. Ýok, size diýemok. Meral hanım, Dinleýän men şu. men Neslihan hanymyň kätibi, aýplaşma görün. Lukman hanymyň gysgaly bir işi çykdy. Derrew gitmeli boldy. Şoňky duşsugy ertere geçirýäli. Elbette bolar diýen ýok. Böyle fak bolun. Ýerinde de gaýtyp bilersmi? Menim nüren ýeriňde. Yatan olaýmasaň, ýagdaýlaryň ähilligini bilerim geldi. Jenap Nusret, işiňiz dileri. Sag bolun. Bir mesele ýüze çykdymy? Ýok, nähil mesele? Jenap Ömer aladaly görnýärdi. Gysgaly hasapxana gitdi. Kömek edip biljek meselem barmy ka? Şonu soraýyn diýdim. Ýok, hiç hili mesele ýokdy bolýan. Bolýa, menim şoň ýaly pikir etdim. Rıza ağa, 500 000 lira berip bilýäňizmi? Nakt görnüşinde, gysgaly garaşýan. Jenap Ömer, bu mümkin näme? Näme üçin? Jenap Hamdi nakt pul çykarmaga gadagan etdi. Berk tapşyryp goýberdi. Onun art bolmasyn, şahsy hasabymy geçireýin. Ýalňyş düşünmäň. Hamdi aganyň ruhsaty bolmasa hiç zat etbiljekler. Şoň bilen gepleşäýin. Demini dur Ömer. Azıcık rahatlan. İşin ileri. Sağ olun. Jenap Ömer näme diýdi? Pul çykarmagy meseledi. Elbetde etmedim. Muktar näçe? 500 000 lira. Maňa azajyk gaharlanan bola aýmasa ýöne Jenap Hamdi berk tapşyryp goýberdi. Näme çek bolýar burat aýtdymy? Ýok, aýtmady. Dartkyny görnýärdi. Jenap Nusret, siz meni tanaýaňyz, Jenap Hamdi? Irdaga, siz binjalyk bolmaň. Mesele sizde däl. Men meseleň kimdigini bilýän. Adgal Ömer. Basym aýwaçylar. Nähil tegmilke içi gara galmyş. Biýdele kösenme uyam. Ol tegmiller aýrylmaz. Men birazjyk ýüzüm gözüm ýuwjak. Yeri, peri görnün oklu. Ýere gitdi. Bilemok, belki özüne bir baýyt görýändir. Özgür. Meni goramaňa öwrenşip giller. Ýakymly duýgu eken. Köp sag bol. Kolay gelsin. İşin ileri Arifusy ýagdaýlaryň nenen? Sağ ol, hoş geldin. Ýaşyl gepleşip bilermi? Ömer, Hayal. Hyal.
Hiyalın bu taýda näme işi var? Sen berde näme işin var? Biz şu taýyplaşdyk. Gaty görme, aýtmaga wagtym bolmady. Onsoňam sen berde näme işin var? Men mi? Men Arif Ustaň ýanyna gelipdim. Sen Arif daýyn tanıýanmy? Ay, goňşurak da. He, wi dogry. Şu taýlarda ýaşaýadyň ahry. Aslında özü barıp yatan o bolu. Käwat bir gelene soraq berýän. Gulog käýinçe öwrenşik güllen. Düýpsiz guýýarlar daňar. Şonça gulogna guýýasam ol nire gidýäkä, nire sen gidýänni bilemzok. Hani öňüme düş. Dellen sylagyny görköz. Wah oğlum, ýeňsäňdäki saçyňa gurban bolaýyn. Arif Usta bilen bir az gepleşecekdim. Barır sen berde ahry. Bolýa, görüşür. Ýön. Alyň noş bolsun agam. Hayal üçin hemme zatdan ýüze urdyňmy näme? Ullukan batyrgaýlyk berekella diýmeli. Elbetde adam gynanýa. Käşke bu zatdan hiç bolmasady. Iň başyndan şeýtmelek enim. Henir hiýaly ýitirmänkäm, oň göwüne degmänkäm. Şoň bakyşy bir tüýsli gözüňden iden ok. Men onu şeýdip terk edip gaýtdym. Oýlandymça janym ýanýar. Indi bu zatlaň näme ähmiýeti bar? Hemmesi geçmişde gally. Şu wagt barada oýlansana. Söýgüň üçin ullukan baýlykdan ýüze urdum. Bu gaty aýgytly hereket bolýar. Näme tapawdy bar? Eden hereketlerimden soň hatda meni göresim gelmez. Söylemi. Ýöne ýalňyşýan. Hayalyň ýüzüni görmelim. Bu zatlar eşdenine agdy kulagyna baryp ýetdi. Sen çanyňmy? Elbetde täsir etdi. Seni unutmadygyny arkaýyna aýdyp biljek. Men muňa ananam ok. Başga biri bar. Men olar gördüm. Sen ömrü diýäňmi? Ol hayalyň dosty. Olun arasynda söýgü duýgusy ýok. Hayalyň taňa bolan duýgularynyň üýtgemänligini aýdyp biljek. Has dogrusy and etýän. Oň bilen ýüzleş, içiňi dök. Meni kuşly, korkýan. Ejeň bilen ýüzleşipsiň. Baýlygy eliň tersi bilen zyňypsyň. Iň soňky adym galypdyr. Indi şol adym ätmekden çekinýänmi? Diňe özüň üçin näl? Şoň üçin hem ätmeli bolarsyň. Şu wagt senem hyýaly berur gerek. Maňa anan yapışmaga bir şaka ödleýär. Deli gowraman geçen. Näçe çegede gaýtmaly? Yalandan yalan nörer diýmedimmi? Hakykat bile kellesini doldurýançaň, şu yalan sözlemeň dowam edip otur. Erkek ýal gepleşsediň, şeýdip aýaňa köz basylan ýal ajrap ýördiň. Oňurmadym usta. İlki başta aýdyp bilmedim. Onna häzir aýt. Oň bilen ýüzleş, bolşy ýal aýt. Näme bolsa görersiň da daňar. Şu wagt aýdyp bilmen Arif usta. Näme üçin? Men korjanyň bilse işi kabul etmez. Etmem? Näme ýürekler seň elindemi? Nämemiş kabul etmän? Etmesin. Hiç kim ölene ok ahirini. Olar işleri urahri, göreň okmy? Onna bar, polisiýa aýt. Hilesi başa varmasın. Polisiýa barsam iş bolar. Kemme kişi eşdir. Yeri surat çap edilse kelleň sokmagy deşik tapmarsın. Yeri beýdimi Arif usta? Maňa bir ýol berköz. Bah. Berekella sen aklın köp. Sana kömek dälle haýlyan gerek. Men oň ýal akylly däl. Mundan meýlek menden sana öwüt nesihat ýok. Kelleň egme. Çykalga öňüňde oglum. Birini saýlarsyň, göni ýola da düşersiň. Ýakly ýollar petige diýýär. Haýsyny saýlajam bilemok. Belersiň. Sana erkem aklan biderek gerek berilmändir. Ona meske çörek ýalet ýeýmegin.
Geldimin kaç az bolýar ho Huseyn. Yine az tap bilmermin. Bolana wagym, ýagdaýymy da bilýän-a, daş döwründe baý dostlaryň ýokmy? Netijede biziň hem depresiýon sartma baýlygyňyz ýok. Ay yok ho Huseyn bilýän-a baýatla ýuwruşyp bilmedim. Onda kakandan sonra başka alat ýok. Huseyn do sen düşünen okmu kakım pul aylanşygyny sakladı diýen. Nak pul yetmeçilik bar diýen. Şerketin ýagdaýy pes. Onda bankdan karz al. Men näme edeyim? Bolya dostcan. Karn mar o da atlar men wagtym ýok. Bolya dostcan, sag bol görüşýänçe. Hoş kal. Yer bolýa sag bol. Bir-biriniňize münasip suanlar. Her kim bu söýgeniň hyryjdary bolar. Ertir 14:00 çenli wagtyň bar. Ýatdan çykarma. Şilar galmış. Barıp yatan sapsak. Allah ýarıňyz bolsun. Size giden rahat bolsun. Daýyl çekeýindiňmi? Gylgynjak saklar. Sag bol gyýdym, göwnüme ýarady. Size yaran bolsa bolýar daýy. Assalamu alaykum. Aleyküm selam. Wa aleykum esselam. Hoş geldiňiz. Hoş gördük. Gepleşip bilermi kaka? Hem ol oğlum. Men gideýin. Şuun hasapkanadan pul soranyň aýtjakmy? Nagd pul donanşyny sakladyk. Ömer, eýgilikmi? Näme gerek boldy? Jenap ömürüň gezdiğini işler üçün. Oňa akyl ýetmez. Neme? Ölmü barlyk üçün. Şoň üstünde kelle de uyandy ýani ýok. Gepleşelliýdiň ha. Başga wagt gepleşer. Endi injiň al, sen sır kowlapdyň. Bolýa. Giýjaň rahat bolsun. Sag bol oğlum. Giýjaň rahat bolsun jenap Ömer. Bu ne vuruş? Bir yerde iş satıyor ha. Rahat bilen işimiz yok. Şimdi altın kırmayız. Ulan kör köpü yok ha. Altın neymiş dedin o? Hadi. Yürü tutulma kalk çıkalım. Hadi. Yürü. Eminim diyorum. Yani. Boş değil Olur bunlar. boş der. Kesin burada bir Ana yerlerde. kuşlayda bir yerde gizleyeler. Dikkat et. Dinleyek bol.
Telefonlarını mı alalı? Dağ duvara sesin çıkaymasın. Gel. Tertipli ol. Lal bol. Lal bol. Koy ver onu gidelim. Yüzümüzü gördü. Ziyanı yok ağam. Seni teyadır turorlar. Yok olmaz. Yok. Hemen çık ağam. Onu öldürecek mi? İneyim dinle. Sana yüzümüzü gördü diyen. Gör gidelim. Ağam aklını ağdaştım öldürecek ol yanı. Koy ver diyen. Biz kan gör der. Tutsa kanı da çiğrer. Sen ol. Bir yerden gidelim tutulaymalı. Gör koy ver diyen. Çıkar kalmış değilsen. Koyverin diyen. Kömek edin. Gelin kömek edin. Ne mullu? Kömek edin. Ece. Gece. Kömek edin Ece diyen. yağdayım olmuyor. Gece ne mollu? Gece. Ay sana ne mollu? Ece ne mullu? Ece ne mullu? Ayıktır. Ececan yağdayım olmuyor ne mullu? Fırdat gepri seni Ece. Ececan fırdatlar gepri seni. Ece yağdayım olmuyor. Gece bizi korkutma ne mollu? Ececan ödümü gül Ece. Oğru. Ececan bizi korkuttun ha fırdatlar değil seni Ece. Bir yerini yıgrenyen şu harabalığı. Men bir yerleri değişliden. Ececan. İnne bollu koşuş Ece. Ağdacık koşuş Ececan. Alga bar su getir. Bar. Bar. Ececan Beni bekme günüme dur. koyun diyen. Ececan Yok hayiş balon. ediyen. Ece bekme hayiş ediyen Ececan. Balon. Ece hayiş ediyen Ece. Hayiş ediyen ödüne gelsen Ece. Gömmelin. Qoğazgolun. İnsan oğlunun üstüne deysen qoğu elşen eken. Betbaqçılık bolunu derrew qoğazgolun turup başlayalar ahiri. Şol boluşlarına syn etmek qatığılıklı. Qoğazgolun turuzduklarıça daşlaşalar. Uzaklaştıgıça ağlayalar, urnayalar, söwünyalar, özlerini dağa daşuryalar. Käbirlerine qoğazgolun has ütkeşik bolýar. Olar bilen has aňsat düşünýär. Men görkeden ýollamy saýlaýarlar. Söýýänlerinden pynhanlykda bir gezlin ýaşyryn iş edýärler. Yalan sözleýärler. Öz ýanyny gowulanýyp erbetlige ýüz urýarlar. Düzetçek bolup has beter bolýarlar. Olar men naýbaşlarym. Qoğazgolun etdigiçe erbetlik jülgelerini näme saty bilen hemişe öňüne öýdüp ýyzymdan gyýarlar. Ine Ömer Korjan. Olam şolun bir bolmagyny isleýän. Haýryň ýyzyna ylgaýanlaryny öýdüp erbetlige ýanaşdyn diýip dyrjaşýan. Ýagny şol hilegäre pul bermelikleýän. İlik bilen tapak masaly. Ýyzynyň nähil bolýanyny bilýänsiň. Ýöne pul berse surat çap edilmez. Hyýal onuň korjanlardygyny bilmez. Maksada okkulunu var yakan onu kılaatları pida etmekten çekinmeliler. Häzir esas zat Ömer'e ilkinci günädini ettirmek. Bilmedim diye başladı. Ömür ýaly adamyň şoň aldyda o düşýäni gödüň etýärmi? İnsan alını men yengdim. Oturmayan hekayenin täze pidası. Ömer Korjan. Beyleklerin ýanyna ýöne kıyzat bolup galýar. Maňa ýene azık möhlet ber. Häzir kärhanyň ýagdaýy kyn. Bir näçe güniň dowamyna pul tapar. Ýöne häzir Sen korjanlaryň masrafyndan sana ananyny ötme. Saat 14'de sen pul bersin. Ýoksa suratlary çap etdir. Alo. Ay!
Ne olacaksa Näme bolsa bolsunday. Müjdeler olsun. Bu havarım var Cenap Ömer. Nağıt meselesi çözüldü. Nädip bili boldy? Sakamçaların birinin bank bilen düşünüşmezligi var eken. Diýsen çalışyrmaly ýagdaý. Şu gün tölegi nağıt görnüşde geçirdiler. Size iň bolmanyny bir näçe günläp ýeterlik bolar. Gutuljak hastanyň ýanyna lukmanyň özi gelermişim. Cenap Hamdi'nin işte ýoklugy sebäpli bugün jogapkärsiz puly sandyga saldyk. Ýöne seseňiz bankada goýup bilersiz. Gökelmäňize laýyklykda hereket edersiz. Neticede pul sizinki. Bu töwereklere taňry gargapdy. 5 manat pulumuz bardy. Onu elimizden alıp gitdiler. Sen ýene gargys edip başladyň Iqbal hanım. Görersiň aýlanyp dolanyp. Men ýeýen bellim etdiler. Polisiýa derňi ýa-ýeje. Goňşulaň birem hökman görendir. Onu taňam gördüdir. Şo pul ýyzyna geler. Men şu töwereklerden gowuluga garaşamak. Ähli tergezdan, nadan, owal adamlardan doli. Gelenmede ýaňy näçe gün boldy. Başymyzdan inmedik bela galmady. Giýje talak bitýärler garakçylaryň arasynda ýaşap ýör. Hani men şu töwerewer aýlanyp gören belki görenesden mardyr. Bütün Bartylymyz şodi. Indi näme işlemeli? Näme iýmeli? Nädip ýaşamaly? Mende bir pikir var. Gıynan tagam şu ýagdaýdan ýeke tak çykalga. Biraz konuşabilir Azıcık gepleşip bilersin hıyal. Maňa derur gerek. Haýş edýän, bary o 5 min. Görkezmäňize laýyklykda hereket edersiz. Neticede pul sizinki. Siz ýaly adam kyn ýagdaýa düşen gollamazlyk gerçekli bolmaz. Ýöne sizden başga kömek etjek hiç kim ýokmy? Ol diňe size bir baglaýamy. Biliyorum. En göwnüňe degenim bilýän. Ýa-sernerlik etdim. Ýöne indi himmedat üýtgedi. Ejemi hökmurwanlygy geçmişde galy. Men erkin. Sen üçin himmedat etmäge taýyn hyýal. Men bagşlasaň bolýar. Özüň ýokkan sen näme derejede söýýänimi göz getirdim. Sensiz ýaşap bilmejeňimi düşündim. Hiç bir zadyň hakykatyny, hiç bir zadyň senden edip bolup bilmejeňini düşündim. Hyýal haýş edýän. Ýygyňa gel. Gaty giç taýgyn. Hiç bir zady üçin giýişdäl hyýal. Sen bilen ahyrky demmeçeli bolar. Kynçylyga döz gelerin. Şoň üçin maňa bezer mümkinçilik ber hyýal. Indi biz bilýän zat ýok. Öýüňe bar. İşleriň başyna geç. Özüňe başga bir durmuş taýla. Bagşla. Hyýal gitme haýş edýän. Gitme maňa ýene bir mümkinçilik ber. Men sensiz ýaşap bilmän. Maňa düşün hyýal. Men ýaşap bilmän. Haýş edýän gitme. Garaş. Beýdime, haýş edýän. Ketir geçi. Peri, bar telefon al. Buyurun. Dinleýän. Bir tek sen. Ýöne diňe sen. İyi olan
Durmuşumyň gowy sakypaty diňe sen bolup galyň. Hemişe ýanymda bolarsyň gerek Ömer. Nusret Bey. Jenap Nusret. Şunun sakamçalygyň birinden nakt pul geldi. Banka goýalymy? Dağı ne var dağı? Sandıkta pul duranı neydi gördün? Alo? Sibel hanım, size bir belgi versem, kime değiştiğini bilip biler misiniz? Nusret Bey. Jenap Nusret. Ötünç sorayan. Birinjalyk etdim, çylşyrymly mesele ýüze Eýgilik çykdy. var. Affedersiniz. Bağışlaň, Jenap Hamdi bile gepleşecekdim. Hyýal hanym dämi? Jenap Hamdi Turko bugun gelmedi. Ýönüň habar bar. Sizi Jenap Ömrüň ýanyna ýibermegini istedi. Jenap Ömrüň otogy Aňrajykda ýerleşýär. Sag bolun, Sag özüm bolun. tapar. Ne yapıyorsun? Yenge diýeniň näme? Kerharan pulny ogurlaýanmy? Agam, näme işle ýapýarsyň Ömer? Pulu näme etjek? Agam soň gepleşer. Ömer, Ömer! Soň däl häzir. Maňa jogap ber. Ne yapacaksın Pulu näme etjek? bunları? Jenap Ömer,